Bugün sen körpejäň ulu okujagyň tamamlap geldi. Nesip bolsa ýene-de bir näçe wagtdan ulu adam bolar. Dünýämizdäki ähli adamlara kömek edegerje. İsteýänmi? Ağam, men hiç kaçan sen arzuňy ýere salman. Batır. İçin bu dünýäni taşlap gidenne senin tek kiçirekdim. Menem ul zat dälim. Ýöne ejim pahyr. Maňa sargyt edip gidipdi. Ejecan, sana näme bolýar eje? Tursana eje, dummaýda eje, aýtsana. Sana näme bolýar? Sana näme bolýar ejecan? Eje, aýtsana eje, eje. Aýtsana eje. Ben diýär uç getirip bereýin, eje. Ejecan, sana näme bolýar eje? Aýda, eje dummasana, eje. Eşitdiň, belki sana derman erekdir ha? Sen aýt, men diýär uç getirip bereýin, eje, eje. Dummaýda eje. Ece. Boy, Ece. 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 Dummayda Ece. Aysana Ece. Şunu elmiden yadımda sakla balam. Gayet bilen oğlan doğuşuşya. Olur birik bire gül verip durumu soruyalar. Olurdan vaktin geçme bilen nesli önlenir. Belki yaş satıncalar olsa yine at oyalar. Ondan olur yankı bulan sağa feridip ayağı hılları yalar. Olur oku diyalar. İlişkili diyalar. Ondan dünyadan üt diyalar bağlam. Men bolsa seni öyle işledip bilmedim balam. Beni bağışla. Senden şol atlarıma gurrun ören Ece. Aýtsana Ece. Aýtsana Ece. Dummasana Ece. Beni bağışla ulayım. Bağışla balam. Artlansan oğlum. Ağlama. Mert bağla. Uy, her batır sana bu hudu verir. O seni bu yağda edemezsin. Yüreği yağlara bağla. Sevdiğini taşlamayın bağla. Düşen. Onu koca seni de buladım etkin bağla. Ecesinin yoktuğunu bilirmeyin kuzum. Bolýar zan Ece, bor. Bor Ece, bor. Men hiç sen sözüň ýykbar Ece san. Men jigim hor etmer Ece.